Bah, sonunda 2023 motorda. 2023'e motoror, 2024'e motoror, 2025'e motoror. Nesip olsa 2023 yılla yetip bilmedik arzularını da 2024 yılla yetmeni de arzu eteceğim. Bu videomda size 2023 yılla gören en go kinolarımı aradaydık geçmekçi. Birinci kino, Venom. I don't know. Why would we do that? Bu kino iki bölümden ibaret dolup. Bu kino korku, aksiyon ve gülkünç vakalar ölçün alyandır. 2. Planet Earth 3. sezon. Bu bir dokumentalny kinodur. Bu kinonun 1. ve 2. sezonunu hem görmenizi maslahat verýän. Planet Earth 3 kinosunun 5 yıllık wagt alanına aysam, bu kinoda deniz kenarları, denizler, tokoylar, çöller, polisler ve başka da bir neçe bölümlerden ibaretdir. 3. The Green Mile, Yaşıl Mil. Take my hand, boss. You see for yourself. Bu kino 1999 yıllı Amerikan dram filmidir. Menin özüm bu kinonu 4-5 sapar gördüm ve her sapar görenimde bolsa ayrı duygular yaşayan. Adalet ve sevgi temalarını öz içine alyan Yaşıl Mil, duygu dolu ve pikirlendirýän kinodur. Kino bize yaşılığın, adaletin ve sevginin ahmetini görkezýändir. 4. Kitap oğrusu. Bu kino 2. Dünya Savaşı wagtynda 9 ýaşyndaky bir gyzyň çağlyk alınmagy bilen başlanýandyr. Lysel okumagy gyzga wagtyň içinde söýüpdi. Bu söýgü sonu kitap oğrusu edýär. Lysel kitapların gücünü ve insan ruhunun gücünü görkezýän bir ilham berýän hekaýedir. 5. Genius, zihin. I want to paint you. I want to paint you. The past, present, and future. Bu kino 2016 yılı dünyanın zihinlerini anlatyan bir dokumentalny kinodur. Bu kino 3 sezondan ibaret olup, şu 4-üsünü hem ýaýlama bermäne taýin diýerler de, men 2 sezonunu gördüm. 2 sezonun 1. sezonda Albert Einstein'ın hekaýesi, 2. sezonunda bolsa Pablo Picasso'nun hekaýesi hakkında aýdyp geçýärler. Bu kinonun her bölümünde bolsa bu kişilerin gatnaşyklaryny, üstünlüklerini, arzularını, yanlışlarını ve zihinlerini görýäs. 6. kinomuz olsa adetden daşary gaýa. Our planet is literally bursting with life. National Geographic tarapyndan ýaşaýan dünýämiziň mundan hiç görmediğimiz bir usul bilen ve sinematik gurrun berilişi bilen karşymyza çykýar. Düşürilişi 100 hepde dowam eden bu kino kameralary şu wagtda çeli hiç bolmadykları yerlere yerleştirip dünýämiziň üstüni mikro ve makro ölçeklerde tomaşa ederiz. 7. kinomuz olsa Interstellar. I'm coming back. Bu kino 2014 ýylda ýaýlama berilendir. Bu kino 2067 ýylda dünýäniň howasy çöken we çeşmeleri otaran bir gelecekde geçýär. Bu kinoda ulanılan video efektleri, sazy we hekaýesi üçin gaty köp öwgally. Bu kino maşgala, umit ve bilim temalaryny öz içine alýar. Interstellar hem maglumat berýär hem de pikirlendirici filmdir. Bu kino bize insanların geleceğini ve bilimin rolünü bize görkezýändir. 8. ve sonki kinomuz Ot ve Su. Walt Disney tarapından ve Pixar Animation tarapından 2023 ýylda ýaýlama berilen animasyon filmdir. Bu kino bize ot ve su elementlerinin hekaýesini anlatýar. Kino tapawutlukların üstesinden gelmegi ve bilelikde işlemek ähmiýetini anlatýar. Ot ve su kinosu çağlar üçin ve biz üçin pikirlendirici ve gyzykly bir animasyon kinosudur. Bu kinolary tomaşa etmek biziň dünýä garaýşymyzy ýetgedip biler. Kinolar durmuşumuzy baýatjan, bize ilham berýän bir sanatdyr. Goňwer kino görenmizde o kino bizi agladyp biler, pikirlendirip biler, bizi ýetgedip hem biler. Bu aýdan kinolaryma tomaşa etýän wagtyňyz durmuşyň gözelliklerini we kynçylyklaryna öňsörmeňizi isleýär. Kinolar biziň hyýaly güýjümizi giňişledip, bize täze dünýälerin gapysyny açyp biler. Elbetde,
bu ýagdaý haýsy tarapdan bakanlyga hem baglydyr.